Aýa eý türkmen! Aýa şo wagt bolmadymy siz ýaly indi? In hemme fejaýany görüp otyňyz. In hemme fajany görüp otyňyz. Türkmeni nabut edip barýar. Aýa indi wagtyňyz bolmadymy? Haçan? Haçan? Ölemizden soňramy? Öleňizden soňram-da Hudaýyň ýanyna baryp aglahama. Agladyňyz işiňiz gaýtdy. Ve la nezidennekum illa azaba. Etjegiňi etdiň indi aglakçy bolýaň. Aşky temsah dökýäň. Entek otag barmakaň aglaň adamlar. Bu bolýan fajialara aglaň. Men hyjalet çekýän bu zatlary aýtmana. Hudaý şaýat hyjalet çekýän. Ýöne men bir kişdäki gezip ýören bir ulamaýy kiş, ola täessüp edip sulhum guranyny size ýüregim ýanyp aýtjak aýtýan. Hudaý jeba kişden bir ulamaly sulhum gurdular ýaňy. Eý türkmen ahuly öldüňizmi siz diýip. Nädip öňüňiz siz bu aryňyzy namysyňyzy düze taşlap diýip. Uly täessüp edip ýötüňiz biziň etýän işlerimiz-äni. Bi heleýleňiziň, gyzlaňyzyň, gelinleňiziň bi hiý bir serperestligi ýok mulaň. Bi hemmesi kişde gezip ýörler-ä bula diýip. Bi näme beýtýäňiz bu zatlary? Eý adamlar! Näçe kelläňizi galdyryp gezýäňiz siz? Adyňyz-da türkmen. Näme boldy bu ulamalara? Näme boldy bu jowallara? Indi biziň heleýleň arkasyndan günümizi aýlanmaly boldukmy indi biz? Hatda şu gabyh kim aýtdy? Hudaý gebah, ne öý, Hudaýyň öýünde. Hatda gümrükden bu gadar zat getirýärler, zat getirýärler, gümrügiň eýesi gözleýär onuň meşgullary. Sen falan gije falan ýere bar, seni gümrükden muaf edeýin diýip aýtýar. Şu gün siziň isleýän zadyňyz. O zaman getiren çöregini iýen çuwalýaňyz. Haram size iýmek ony. Eger erkek bolsaňyz-a haram. Ýogsa-da aýyryň kelläňizdäki murtlaryňyzy aýyryň. Heleýiňi başga eýleýin adamlar. Beýdip ary-namysa galyp ýörmäliň. Biz bellendik-a bu dünýäde şu mahal. Babylşere barsaň iftiza iftiza. Siziň CD-leriňiz baryň gözläň Babylşerde baryň da. Näme filme berilip ýotaýda. Ozam-da siz etýän toýuňyzda-da talaryňyzda jaý tabylana maşyn durmana. Emma bir ýerde bir mejlisi ruhany bolsa, islamy bolsa, hudaýy bolsa bir nefer ýok. Näme diýip heleýleňizi, gyzlaňyzy, namyslaryňyzy getirýäňiz talara, oňa-da çyrasyny söndürtýäňiz. Ýa muny edemzok diýiň-de. Gel özüm äkit kökedeýin saňa. Barsaň biri-birini tanyp bilmersiň çyra sönenden sonra. Haýsy koňda bar şu zatlar? Ýehudda barmy şu zatlar? Hudaý şaýat ýok. Şumy seň indi pygambaryň ýoluny tutýanyňyz? Şumy keramatyň eýesi boljak bolup ýörşüňiz? Hergiz keramata ýetip ýörmersiňiz türkmenler. Bir nabut eder Hudaý tebarek we taala bize dünýä gelenimize pişiman ederis. Adamlar beýtmäň. Emme siziň bu okulýan talyp ilimler, mowlutlar, zikirler bizi başymyzdan belany sowup oturandyr abla. Emme bilahyra Hudaýlygyny özi bildirer saňa. Soňram aglarsyň, ökünersiň peýda bermez gardaş. Beýtmäň. Geliň toba edeýliň. Toba edeýliň. Tejdidi nazar ediň toýlaňyza. Eý türkmenler tejdidi nazar ediň. O toý däldir, o ýasdyr bize başyna döneýin. Bizi dinden azaşdyrdylar. Bizi hakykatdan azaşdyrdylar. Bizi zenanalarymyzdan bigana etdiler, arymyzdan, namysymyzdan bigana etdiler. Näme oýanmaýaňyz siz?